Aşgabatyň ýaşaýyş etraplarynyň birindäki zibilhanada täze doglan bäwegiň jesedi tapyldy. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary we adamlaryň ýaşaýyş derejesiniň barha yaramazlaşmagy, şeýle-de yerli kanunçylygyň çağa düşürtmegi hakykatda tasdan gadagan etmegi bäwek kanalarda doglan çağadan ýüze gürmek ýa-da olary gön manasyny zibil çelegine taşlamak ýagdaýlarynyň köpelmegine alyp geldi. Täze doglan bäwegiň demdüýsüz jesedini howdan a etrapçynyň jemgyetçilik işgärleri zibil çeleginden tapdylar. Bu waka 22-nji ýylda sagat 11 töweregi Ankara köçesiniň urundaky howullar araslanýan wagtyna 31-nji we 42-nji orta mekdepleriň aralygyna bolup geçdi. Çağı hiç ýyly diýerlik aşaratyny görkezmedi. Kommunal işgärler derrew polisiýa jaň etdi. Olar çalt gelip yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeşlik geçirip başladylar. Bu Gurbanlyk bayramy wagtyna 22-nji iýulda boldy. Şu sebäpden bugun köp ýaşaýjy öýde diňjalýardy. Polisiýa garagulyň zibilhananyň golaýyny bolmagyny we çağany tapyp tapmanlyklary bilen gyzyklanýan şüpheli ýarlary gödäwçilik etmegi tapşyrdy diýip bu waka şaýat bolanlaryň biri Adatlygyň habarçysyna aýtdy. Yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä çağanyň jesedini wakanyň bolan ýerine gelen lukmanlar alyp getdiler. Bu täze doglan bäwekleriň zibil çelegine taşlanmagynyň 2 hepdeniň içinde garasyz habar serişdelerine habar berilen ikinji gedegi bolup durýar. Garasyz neşir Türkmen News 12-nji ýylda paýtagtyň Parahat 2 etrapçysynda tapylan çağanyň jesedi barada habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä bu çağanyň jesedi 9-njy ýylda 12-nji çağalar wagynyň golaýyndan tapylypdyr. Şeýle-de neşir 2021-nji ýylyň aprelinde Lewap vilayatynyň Kerki şäherindäki hastahananyň hajathanasynda tapylan çağa jesedini ýatladýar. Adatlyk radiosynyň habarçylar soňky ýyllarda bu hil hadisalaryň sanynyň epesli artganlygyny habar berýärler. Yerli synçylaryň pikirçe, munyň sebäbi ykdysady kynçylyklary we Türkmenistanda ýaşaýyş derejesiniň ýyl-ýyldan aşak gaçmagy bilen bagly. Mundan başga çağa aýyrtmagy hakykatda dolýan ýaly gadagan edýän kanunlar hem şeýle ýagdaýlaryň görelmegine alyp gelýär. Türkmenistanyň raýatlaryň saglygyny goramak barada kanunyň 19-njy maddasyna laýyklykda çağany aýyrtmagy 5 hepdelik gowruluk möhletine ruhsat berilýär. Bir aýalyň aýbaşynyň gijikmegi sebäpli ödünni çağı alanlygyny saklap, eger aýyrtjak bolsa 5 hepdelige golaý çağasyny bir näçe gün içinde düşürtmeligini, sonun gijikse onuň kanuny ödýänligini aňladýar. Gowrada galan çağany 5 hepdeden soň düşürtmek üçin ýörüýte komissiýanyň karar çykarmagy gerek. Bu ýagdaý täze doglan çağalaryň sözüň dolmanysyna hapa çelegine zyňylmagy, şeýle-de çağda urulýan öýlerde taşlanyp gaýdylmagy ýaly wakalaryň köpelmegine getirdi. Adatlyk radiosy iýun aýynyň ahyryna Türkmenistanyň çağda urulýan öýlerde ejeler tarapyndan terk edilen çağalaryň pul üçin näýatan adamlara berilişi barada makala çap etdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada gurrun gören çeşmesi munyň adaty çağa gaçakçylygy bolup durýanlygyny aýtdy. Gunnogor Lewap sebiti koronavirus alamatly ýokunç keseliň güýçli tolukunna sede bar boldy. Sebit merkezi Türkmenabatda yeni bir hastahana koronavirus alamatly näsawlary kabul edip başlady. Karantinasyna fara we etrawyna şäher hastahanasy täze näsawlary kabul edip ýetişip bilmeýär. Kislorod ýetmeçiliginden ejir çekýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Türkmen hökümeti ýurdun çägine hiç ýyly COVID-19 hadisasynyň hasaby alynmanlygyny öňe sürmäge dowam etdirýär. Ýöne ýurdun Gunnogor welaýatyna täzeden güýçlenýän ýokunç kesel häkimetleriň öňe sürmelerini ýalana çykarýar. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenabatda öňden bäri koronavirus alamatly näsawlary kabul edýän hastahanalar bilen bir hatarda ýeni bir hastahana COVID-19 näsawlary üçin bölünip berildi. Bu Saglyk Goraýyş Edarasy Türkmenabatyň narkologiýa hastahanasynyň bir şahamçysy bolup, ol onkologiýa hastahanasynyň gawadyna täze bir mescidiň arka tarapynda ýerleşýär. Habarçymyz bu hastahananyň hem dessine näsawdan dolanlygyny habar berýär. Şeýle-de onuň maglumatlaryna görä demir derwezeli 2 gatly hastahana polisiýa gödäwçilik edýär. Hatodol Türkmenabatyň köp ugurly hastahanasy, şäher hastahanasy we ýokunç keselleri hastahanasy
koronavirus alamatly näsaglary kabul edýärdi. Bu aralykda ýokunç keseliň täze tolukunna duçar bolan Farab etrafy karantin astynda galýar. Azatlygyň habarçysy 12-nji ýulda Sewitde ýokurlanýan infeksiýalar bilen baglylykda Farab etrawynyň daşynyň baglanynyny habar berdi. Farabdan Türkmenabada çykmak üçin ýolawçylardan 72 sagatlyk güýji bolan negativ koronavirus test netijesi talap edilýär. Bu ýagdaý Farab Türkmenabad aralygynda gatnaşyp işleýän yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna oňoýsuz täsir ýetirdi. Yerli ýaşaýjylar Farab hastahanasyna baryp bahasy 100 manatlyk test tapşyrmakdan özleriniň ýadanyny aýdýarlar. Ýöne şol bir wagtyň özünde habarçymyz Farabyň ýokurlanýan ýokunçlyklar sebäpli gyzyl zona öwürlendigini we etrapdan Türkmenabada syýahat etmegiň gadagan edilendigini habar berdi. Siyahat qadağançılığı Farab Türkmenabad aralygynda gatnaýan taksi sürüjülerine şeýle-de Türkmenabadyň bazarlaryna gökbakça sewdasy bilen meşgullanýan Farab ýaşaýjylaryň durmuşyna yaramaz täsir etdi. Galy berse-de habarçymyz Farab hastahanasyna koronavirus näsaklarynyň has köpelendigini, hastahananyň kislorod ýetmezçiligine nezir çekýändigini, hemde etrap hastahanasynyň näsaklaryň güýçlenýän akymyna ýetişip bilmeýändigini habar berdi. Şeýle-de Farab hastahanalaryna ýetik kislorod ýetmezçiligi sebäpli Türkmenabaddaky ätiýaç kislorod balonlary Faraby berilipdir. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä ýokunçlyklaryň täze tolukuny Farab gümrükhanasyna ýerleşýän karantin zolawyndan ujalýar. Bu aralykda Lewap Sewitine maska rejimine gödäwçilik güýçlendirildi. Sewitiň daşy baglandy. Farab şipahanasy wagtlaýyn ýapyldy. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki köpçüliklerin habar berişleri işçileri ýurdun günnägor Sewitlerini keselçiligiň güýçlenýän täze tolukunu barada habar bermeýärler. Türkmen resmiýleri ýurtda hiççilik koronavirus hadisasynyň hasaby alynmanyny öňe sürselerdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we habarçylary şeýle-de beýleki garaşsyz neşirler Türkmenistanyň çägine ýüze çykarylan koronavirus hadisalary barada habar berdiler. Türkmenistan ölçägine koronavirus ikrar etmedik asan ýurtlaryň hatarynda galýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan 18 ýaşdan ýokary raýatlarinden COVID-19 sanjymyny hökmany kabul etmegi talap edýän asany döwletleriň hataryndadyr. Azatlygyň Sewitde habarçylary soňky günler Maru welaýatyny ýogalýan adamlaryň sanynyň has köpelendigini, ertirligini pul tapmaýan garyp gozalyklaryň ýaş üýşmelegini sowmak üçin kardy gözläp gaty kösenýändigini habar berýär. Pata gelenler aşagyna turar ýaly 7 günlük çadyr palatka dikmek üçin 1400 manat tölemeli. Soňky günlerde mollalar hem narhlaryny ýokarlanyrdy. Mar şäherine mescitten gelip ýaş ýerine doga okap beren molla öýesi 70 manat bermeli. Bayramal şäherine mollalar bu iş üçin 60 manat alýar. Sewitiň etraplaryna, owa ýerlerine ýata gelen mollulary 20 manat berýärler. Emma olaryň arasynda ak ýaglyga dolap berilen pulu alman ýok, pul gerek gel. Taňry ýalkasyny berseň bolar diýýänler hem bar. Emma muňa garamazdan yerli synçylar ýata gelýän mollularyň arasynda diňe pul üçin gelýän, üstesine akyl satmagy gowy görýän din wekilleriniň hem az därligini aýdýarlar. Dün öz gözüm bilen görüp, kulagym bilen eşitdim diýip habarçy Mar şäherine bir pata ýerine şaýat bolan wakasyny gurrun berdi. Welaýatyň baş mescidinden gelen 3 molla her gelene aýat doga okap berip, hamala özleri Marda diniň diregi ýaly daşyndan gelýän mollalary gowuny ýetmezlik edip 2 sagat çemmesi oturdu da biziň ýene barmaly ýerimiz bar diýip öýesinden ruhsat sorady. Emma olar turup 20 metr ýaly ýere baryp öýdary gurrun edip gitmänirdi. Oturanlaryň biri ýogalan adamyň ogluny şolar dügünçe üçin nur. Ak ýaglyga dolap eltip bermesen gitmezler diýdi. Ol oglan diýilişi ýaletdi. Emma dügünçe görülen mollalaryň nägile bolup gidip barışlaryna bir zatlar diýip hüňürdi, ýani çadyryň aşagyna oturan adamlara hem estirli. Oturanlar merhumyň oglundan näme boldy diýip sorady. Ol mollalaryň berilen dügünçe açyp içindäki puly az görenliklerini we kellesini ak matar olgy molla 70 manat, beýleki kisine 60 manatdan pul bermeligini aýdanlyklaryny görüň berdi. Oglan dügünçeği ýerine tutup bar, üstünde olup gel. Biz şol bagyň aşagyna garaşsak diýen mollalary ýagdaýyny düşündirjek bolupdyr. Öýde diňe kakamy işleýärdi.
her ay edarada bir dada pul tutan soňlar zordan 600 ya köplenç 500 manat aylyk getirerdi. Olum hojalyga yetmezdi. Biz gaty bergä girdik. Şu wagt dügünçe salan 1 manatymam ejemden aldım. Pata gelýän aýarlar keçäniň aşagyny 1 manat goýup gidýän ekendim. Emma bu düşündiriş yeterlik bolmaýar. Onsoň ol inniki gedek geleňizde her ýyňyz 60-70 manat getirin. Men kösenýänliyar. Mollalar bu sözi gaty görüp sögünüp gitdiler diýip ýan kakasyny jaýlana bolan ýasy oturanlara bolan zatlary gurrun berdi. Olar oňa hak etdiň. Pula yatan mollulary gerek hem şol lidiler diýip habarçy ýat ýerine şaýat bolan gussaly kyssasyny jemledi. Azatlyň marda habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, soňky günlerde ýogalýan adamlar esasan 40-60 ýaş aralygynda bolup, olaryň näme sebäpden ölýänligi belli däl. Ýakynlaryny ýitiren adamlaryň sözlerine görä, ýogalýanlaryň köpüsi gan basysy ýokarlanyp ýüreginden tutup ölýär. Olar jan bermänkä özlerini howa ýetmeýänligini aýdýarlar. Şeýle-de ýogalýan adamlary derwasýar. Olar askyndan nöşüp tähel wagtyň dowamyny ýagty jahan bilen goşlaşýar diýip habarçylar bilen gurlaşan ýaşaýjylar gurrun berdi. Marly lukmanlaryň hem bir näçesi soňky döwürde gan basysy ýokarlanyp ýüreginden tutan agyr näsaklaryň köp getirilýänligini aýtdy. Mundan başga resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bolmaýan maglumatlara görä, şu günler virus ýokşan adamlar köp ölýär. Saglyk barlygyndan geçýän adamlaryň analizleri COVID-19-nyň delta görnüşini görkezýär. Şeýle-de azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan yerli lukmanyň pikirçe adamlaryň edil şu günler has köp ýogalmagynyň ýene bir sebäbi howanyň aşy ysy bolmagy we ýaşaýjylaryň barha garip haly düşmegi bilen bagly. Türkmenistan dünýäde resmi taýdan hiç bir koronavirus hadisasyny tasdiklamadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup dowam edýän ykdysat çökünligi boyun almaýar. Yerli ýolbaşçylar golaýda tomoşa şowhun üçin gurulan nowatdaky awy binalaryny we beýleki deskalar açmagy gelen döwlet daşdanyny Lewapda we Daşoguzda uly dawara aýdym saz we alkyş bilen garşy aldy.